İran'a yakın günlerde yüze çıkan halk tolgunmaları, onun töwerewindäki goňşy döwletleri alada goýdy. Ýöne Türkmenistany da. Diktator Berdimuhammedow ýurdun ykdysady durumyny gün saýyn kynlaşdyryp, ministrdir, yerli ýol başçylary massaralap, olary halkyň öňüne diýde çökerip, gözüňi aňyrsyna taşlamak bilen bir hatarda ýurdun öňde barjy adamlaryny, ýagny elitasyny bilkatlaýyn, birek-birege garşy goýup ilaty özükdirýär. Türkmenistanyň diktatorlarynyň ýowuzlygy dünýä malum. Niýazowyň halkyň elitasynyň garşysyna gurnan ýalan döwlet agdarlyşygy netijesinde görkezen birehimligi halkymyzy 15 ýyllar galmaz etdi. Gözüniň oda alınan ilat dinni pul derejesinde ýaşamagy mejbur boldy. Häzir Berdimuhammedow kenbäniň diversiýon, ýagny ýumruji bölüminiň üstü bilen hökümete garşy toplama garşylyklary gurnap, betpärlerin we agentleriň kömegi bilen козёл-провокатор. А ведь этот козлик приводит на бойню, их рубят, а он наблюдает спокойно. arasa pikirli we pek gowully ýaşlary aktivist raýatlary köçelere çykaryp Türkmenistanyny ýany ýakyn döräp başlan özge pikirliligi kökü damary bilen ýok etmegiň külkülünde. Ey ilahi emine, adan yolu, atlanalım, atlanalım. Adan yolu, atlanalım.